Türkmenistanyň döwlet habar teristleri 29 iýulda atletinde bu seneden bir hepde ozal ýurda dolanan haç ziyaretçileriniň watanyna gaýdyp gelendiklerini ma'lum etdiler. Haç pardyna ýerine ýetiren eýleşlerimiz watanymyza gaýdyp gelýär. Ýatdatlyk azatlyk 2 iýulda haç pardy üçin Saudi Arabistanyna giden 270 türkmen ziyaretçileriniň 20 iýulda ýurdun etat karantin zowluklary ýerleşýän Türkmenabada dolanandyklaryny we destine bir hepde möhlet bilen üzüňleşdirilendiklerini anyklapdy. Sol purta çeşmelerimiz ziyaretçilerin karantinda bir hepde geçireninden soň türkmen mediasynda olaryň hamaly sol purta dolanandygy barada habar berilejekdigine gurrun beripdiler. 29 iýulda irden haç pardyndan gelen ziyaretçilerin ählisini karantin zowlugundan aeroporta getirdiler. Lewapyrlar şol ýerden göni öýlerine berildi. Marly hajylary öz sebitine ýörüýte awtobus bilen uğratdylar. Ahal, Balkan we Daşoğuz vilayetlerininden bolanlar bolsa ýörüýte çorda Aşgabat'a berildi. Diýip 30 iýulda Giýişlik Türkmenabadyň aeroportundaky ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Bellemeli ýeri Watan habarlar gepleşiginiň 29 iýulda aksam göwerilen sanynda ýurda dolanandygy aýdylýan ziyaretçilerin boyun 737 kysymly uçurdan 50 baýdakly düşýän purtotlary görkezildi. Emma 2 iýulda türkmen ziyaretçileri has uly gowrumly Boeing 777 kysymly uçurda Saudi Arabistanyna tarap ýoly düşüpdiler. Aeroportdaky çeşmämiz lewaply we marly hajylaryň Aşgabat'a uğradylmandygy sebäpli beýlekleriň has kiçik gowrumly uçur bilen paýtagta ýolanandygyny aýtdy. Geçen anny döwlet telewizionyasynda görkezilen reportajda çykyş eden hajylaryň hiç biride bir hepde möhlet bilen karantinda saklanandyklary barada gurrun etmediler. Munuň deregine adatça bolýaly amal eden haç ziyaretleri üçinde ýurtbaş tutunyny alkys okudylar. Berkarar döwletimiň täze eýamynyň galkynç döwrüne arkadaly Hacı Ferdarmyň parasatly siýasatynyň netijesinde Saudi Arabistanyň paşalygy bolan Mekke hem Medine şäherine haç pardyna ziyaret etmeklik üçin döwletimiziň ähli dini wekillerini haç pardyna ziyarete iberdi. Türkmenistanda koronawirusyň ýokdugyny erjellik bilen inkar edýän türkmen häkimetleri gowşudylan pandemiýa çäklendirmelerini ýygyna gaýtaryp başlamagy bilen bir hatarda daşary ýurtlardan gelen ýolukçylary 7 gün möhlet bilen karantinda saklamak düzgünlerini hem öz güýjünde saklaýar. Suýul Türkmenistandan 275 adam 20 iýul aralygynda Saudi Arabistanyna haç ziyaretinde boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň 23 iýulda gol çeken fermanyna görä ýurdun ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulug we Kommunikasiýalar agentliginiň Türkmen Howa ýolları agentligine ziyaretçilary Saudi Arabistany padşalygyna eltmek we ýygyna getirmek üçin agentligiň öz teristleriniň hasabyna ýürüýte gatnawy guramak tawsyryldy. Türkmenistanyň haç ziyaretçileri 2 ýyl ara kesmeden soň has takygy 2019 ýyldan bäri ilkinji gezek Saudi Arabistanyna bolup haç pardyny berjaý etdiler. Saudi Arabistany soňky 2 ýyl bäri dowam eden pandemiýa zerarly daşary ýurtlardan ziyaretçi kabul etmegi wagtlaryny toktadypdy. Geçen ýyl padşalyk haç ziyaretini diňe sanjym edilen ýerli ilata illetirli edipdi. Dünýäwi döwlet bolan Türkmenistan garaşsyzlygyny alany bäri ýylda diňe çäkli ziyaretçini takminan 150-280 adamy döwlet ýardymy bilen haç pardylaryny berjaý etmäge iýerip gelýär. Ýöne Saudi Arabistanynyň Türkmenistany ziyaretçileriniň sany boýunça kesiklen kwotasynyň bir näçe müň adamdan ibaratdygy habar berilýär. Hökümetçi Türkmen portal nesiri aprelde Saudi Arabistanynyň bu ýyl Türkmenistana 2083 haç kwotasyny berendigine habar berdi. Galy berse de habarçylarymyz Türkmenistanda haç ziyaretiniň gurumçylygynyň töweregindäki para berim barada hem her ýyl diýen ýaly habar berýärler. 17 iýunda haç ziyaretine dalaşgär bir Türkmenistany ziyarety dalaşgärlaryň tanawyna goşulmak üçin din resmiýetleriniň araçylaryň üstü bilen özünden ilki $3000, soňra $4000-5000 müçberinde tölek sorandygyny gurrun beripdi. Şu ayın başında Azatlyň habarçylary we çeşmeleri Lewap vilayetinde haç ziyaretiniň 44 raýatyň iberlendigini we olaryň aglabatynyň öňkü wezipeleri resmiýetlerdigini ýa-da telekçilerdigini anykladylar. 29 iýulda Watan habarlar gepleşiginde berilen reportajda haja giden türkmen ziyaretçileriniň arasynda degişlilikdäki has ýaş, ýagny orta ýaşly adamlary hem tinlata bolýar.